Göz sınavda nämeler soralyar? Göz sınavı test görnüşinde geçirilýär. 80 sorawdan ibaret. 40-50 sanalyk zihin sorawy, 20-30 soraw aralyk matematika sorawlary, 5-10 sany geometriya sorawlary. Soraw sany üniversitede görä ütkep bilýär. Ýöne jemi 80 soraw soralýar. Göz synawyna haýsy temalardan soralýar? Üniversitetler haýsy temalardan köp soraw sorýar diýip pikirlenseňiz, Marmara, Erciyes, Akdeniz ýaly üniversitetler käbir temalardan, meselem önüm, integral bu temalardan 2-3 tane soraw sorap bilýärler. O sorawlar bir aňsadyrak, bir orta derejeli, bir kyn derejeli bolup bilýär. Käbir üniversitetler her temadan soraw sorajak bolýarlar. Meselem 19 Mayıs üniversitesi her tema değişli bir soraw sorýar, ýöne her temadan soraw sorýar. Bilşiňiz ýaly, göz synawy 80 sorawdan ibaret. 80 soraw üçin käbir üniversitet 120 minut berýär, käbir üniversitet 135 minut wagt berýär. Ýagny bir soraw üçin 90-100 sekund aralyk wagtyňyz bolýar. Göz synawyna matematikadan haýsy temalardan soraw soralýar? Orta mektepde geçilen ähli temalardan sorawlar soralyp bilýär. İstanbul Üniversitesi 9-njy klasyň soňuna çenli, ýagny trigonometriya, logaritma temalary bilen bilelikde sorýar. Emma önüm, integral, garşyk sanlar, ähtimallyk ýaly sorawlardy soramaýar. Geometriya sorawlar barada aýtsam, geometriya az sanda soraw soralýar, ýene orta mektepde geçilen temalardan soralýar. Türkmenistandaky okuw sistemasynda geometriya sorawlar ýazmaça görnüşde berilýär. Tekizlikde we giňişlikde ýerleşýär diýip aýdylýar. Göz synawyna bolsa çyzygy esasynda soralýar. Şo tarapdan düýünden ütkeşik sorawlar bilen karşılaşmanız mümkün. Zihin sorawlar barada aýtsam, zihin sorawlary şekillerin arasyndaky baglanşyklar, sanlaryň arasyndaky ýygyderlikler, şular ýalyk sorawlardan ibaret.